Salam sana goldun hormatly müşterileri, gelinler, gyzlar. Bugünkü jumugy günümiz örsgally, bereketli, saglykly günleriň birinden bolsun. Allahan her bir musulman ojagyna örsgal döwlet, bereket getirsin. Okalan namazlar, dilenen dilek-dogalar kabul bolsun Allahan. Bugün gyzlar men size bir müşterimiň haýsy boýunçaýam günneljek dakynmak üçin gula halkalary görkezmekçi. Ýakynan görkezegiň. Bahalaryny isleseňiz jaňa sorarsyňyz, isleseňiz hem komentar edip belleseňiz hem aýdýanlar noýlar. Bahalamyz günne üýtgäp duransoň bularmyň baha aýdyp bilemok. Sen mahalyňy sorasaňyz şo mahalky bahany çykaryp aýdyp berer noýlar. Bular ýani görnüşlerimiz bar. Gulaňyzyň ikinji deşigine dakmany gowazlyk görnüşde bu Lewton görnüşimiz ýerewandyr. Bularymyz bolsa Treski hemmeten 585 arasa probalardyr gyzlar. Berde rasisk görnüşlerimiz bar. Ular açyk aýallara da dakynaymagy gaty gowy modeller bu görnüşimiz hem bar. Şulaň hemmeti rasiskdir nebde. Bu görnüşimiz hem gadymy rasiski. Svetofor nebde barny günneljek dakynaymagy. Ular açyk gyzlara hem bolýar, ular açyk genejelere, daýdalara hem bolýar. Dakynmany berde Yerevan brilliant bular. Brilliantlar hem iridir gyzlar. Barladaryn diýseňiz arkaýyn barlady bilýäňiz, özüňiz birlaňyda ýok, özüň barlap berdiňiň özüňem barlap berbilýänler. Bu görnüşde görüň gyzlar brilliantyny özüni savramen model goýgat. Berde zemçuk modelimiz bar. Naturalny zemçuk Yerevan brilliant. Beneme zemçugyny ştaýdan çykarsaňyz gyzlar kulany edibem dakynyp bolýandyr şu zemçugyny. Ştaýdan çykýandyr we kulany edilmem dakynyp bolýar. Bu Bulgari model, ýaş gyzlarymyzyň söýýän modeli. Ular gelinlere de bolýar, gyzlara da bolýar. Bu görnüşimiz bar. Savramen modellerden. Gaty gowy zatdyr, moşunja gelýär. Bu görnüşimiz bar gyzlar. Günneljek dakynaýmany zatlar kändir gyzlar. Başga da gerek zatlaryňyz bolsa komentar edip belleseňiz abzor edip görkezýänlerine gowazlyk görnüşimiz hem bar. Gowazlygyň başga görnüşleri hem bar. Kiçiňrek gerek bolsa habarlaşaň. Bular ýanjak modelimiz hem bar. Ýaş gelinleriň, gyzlaryň söýýän modeli. Aýsy bir gerek bolsa gyzlar sorap bilersiňiz. Bahalamyz günne üýtgäpdi. Şonuň üçin baha aýdyp bilemok. Günneki ýagdaýyny, günne bahasyny çykaryp berbilýänler noýlar. İsleseňiz gelip görbilýäňiz, dastavka etdirer diýseňiz şäherçi welayet dastavkalarymyz hem bardyr. Şular ýanjak. Odança gutuçuklara salyp, upakovka edip ugradýanlaryny sumkaçyga salyp. Arkaýyn habarlaşaň gyzlar, like goýup repost edip gollamagy ýatdan çykarmaly. Başga da gerek zatlaryňyz bolsa arkaýyn sora bilersiňiz gyzlar. Sag bolun.